بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun dep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül etyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul Eşan aýtýar: "Ma'lum işdir, qaydajaktır geleller. Barjak yerinin işini gördü bilerler." Qaway diýär musulmanlar. Belli zat dipdir. Ma'lum işdir, qaydajaktır geleller. Barjak yerinin işini gördü bilerler. Qaýgysız ýörärler, gafil bolarlar we hasrata boş gitdiler, kem bolup diýipdir. Hemmesi belli zat mehman ýerin yüzüne ewirlik gitmeli. Bilen adamlar, ýagyna ýeten adamlar, Hudaýa üçin bende bolan adamlar ola barjak ýeriniň işini gördüler diýipdir, tetärekini gördüler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnehu laqawlun fasl ve ma huwa bil hazl. Her zat şuhiyetse bolsa da Hudaý Taala insanyň dünýeden geçip kıyamata gaşyn uğran meselesinde şuhy ýok diýipdir. Laqawlun fasl belli jogurun açyk gurrun ve ma huwa bil hazl. Hudaý Taalaň şuhyysy ýok diýipdir. Qaýgysyz ýörärler, gafil bolarlar we hasrata boş gitdiler, kem bolup. Sermaýasyndan istifade edip bilmedik adam kıyamata gaşyn boş geçip gitdi diýipdir musulmanlar. Maksat yerin yüzüne gelipdir insan erdeşini kaldırmalı. Gözden şu lebas bana wafa bermeýär. Şu lebas işte içken çiğrik gitjek. İşin ahyryna çellim meni ayandam kıyamatdaky zendegime ýetirýänçem durmaýar şu lebas. Çiğrik gidýär. Men ennamım ne peýweste ravan başat derbeden ne hem wary zaban gerdet derdehen dipdir Hazreti Saudi. Hemişe de beýdi kepläp durup bolmaýar. Dünýeden geçenden soňra gorçaga şam boljak zat, şu dilike şumat kepläp dur, şu dodogy ki şu dil bilen awadan kepläp duran dil şeýle. Ne peýweste ravan başat derbeden ne hem wary zaban gerdet derdehen. Hazreti Saad'ın aýtýan hemişe göz görüp durmaýar, hemişe dil kepläp durmaýar. Bula da ey musulmanlar, men şulardan çyrym, güýjüm arysyn, gözüme bir zat bolsa gidip doktora gitýän, dilime bir zat bolsa şeýle, dişime bir zat bolsa pezeşke gidişim ýalyk, şeý dip saklap durun men şunu, şu da adam maňa wafa bermeýär, äpberki diýär. Size bir zat aýdyn ey musulmanlar, gözden insanyň wujudunda ruh var. Can başka meseledir, ruh başka meseledir. Can nip bir zat aýdylýar, insana bir dirlik, zende. İnsan zende bolýar, heýwan da zende bolýar. Şu mahal heýwany öldürende zendegisi gitýär, dirligi gitýär, tamam boldy. Ruh wam şonda ýok. Emma insan ölenne dirligi de gitýär, içinden ruh da çykýar. Gözden biz rad aýdyn, kıyamatda insany musulman ya insany kafiri cennet bilen cehennemde jaýlaşdyrjak şu ruh ey musulmanlar.
täze insana cesim verilecek, insan täzeden yaratılacak, etkan boljak diýeni şitadan ruh çykyp gitýär. Ondan sonra o ruhi kıyamata karşı çıkıp gitti. On daşına Hudaý Taala bir kafes ýalak bir ceset berjek ki cennette ya Hudaý saklasın dowzakda ýaşajak. Yani ruhun daşın näki cesimde wafa vermeýär musulmanlar. Kabırda çürük galýar. Şu ruh näme nesliye? Şu ruh soga vesliye. Mizan tarazuda koyulacak zat pulla däl, magam da däl, servet de däl, awatlyk da däl, nesep de şert däl. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Femen saqulat mawazinuhu diptir Hudaý Taala. Her kimin teresi sogapda kan bolsa şo gönönlü diptir. Emma terazusi teresi kıyamatda hesap kitapda sogawy yeňil gelse günäsi kan gelse olar Hudaý saklasın fa ummuhu hawiye iz kösenmek diptir. Diyecek bolýanym insanyň cesedi de şu ruhu millete berdi dursun, zenana oglan uşak berdi dursun. Şu ceset insana wafa vermeýär musulman ruhu. Ruh ýakaja Hudaý Taala karşyn çykyp gitmeli. Näme zat bilen pagat eden işler bilen ey musulmanlar pes. Şu ruhun hoş boljakladyna kan säýetmeli. Jeleseň evvelinde mugaddeme bolar. Bir wagt bir meallem kelasa ders berwatýdy diýe danışamyzlaryň biri başga bir danışamyzdan bir zat alypdyr. Der asl ogurlapdyr ýöne bizim dinimize ogurlady diýmesen gaw ally diýsen gaw dipdir. Danışamyzlaryň bir o ýerden bir zat alypdyr ogurynça. Sonra bir mealleme aýdypdyr. Ostat şeýle biri danışamyzlaryň biri menden bir zat aldy dipdir. Şonu maňa aýdyp berseň. Şonu meallem, meselen men iki meallem bolsam, siz iki şu meallemiň ýerine, amuzgaryň ýerine bolsa, näme wakynyş kökezersiňiz? O belli zat, bir zat diýersiňiz, eýýem tenbih şayet etmese etmesin, ýöne milletiň arasynda bir betnam ediler şonu. Sen aldyňmy? Jüzünde örer şo taýda. Emma o meallem bir zat edipdir, taryhy gurrun bolup, sebit bolup galypdyr. Danışamyzlaryň hemmesini diwary ýaplapdyr, kellesinde diwary ýaplapdyr. Gözüňizde ýemon dipdir. Arasynda bir miktar fasile açypdyr. Şolaň hemmesiniň jüzünde örüpdir, ahyr biriniň jüzünden çykypdyr şo alynan zat. Sonra da özü baryp sendelisine oturypdyr. Mize sendelike tedris edipdir, şonu oturup danışamyzlara dipdir, hemmeňiz öz jaýyňyza jaýlaşyň dipdir. O elinden maly alynan danışamyza da dipdir, gel tafylly al dipdir, tamam bol dipdir. Sonra şu danışamyz jamaňyňda bir mufid, bir şahsiýetli adam bolup özü tarif edýär şonu musulmanlar. Şu meallemiň ahlagyndan, şu meallemiň eden işi men zendegim aýandam dogurlady, maňa hedef berdi, net bir ferhenk berdi maňa dipdir musulmanlar. Şu zatlar insanyň ruhuny begendirýän zat. Peygamberimiz 50 ýaşynda entep din kök baglap bilenek 40 neferden eýrak musulman ýaşap ýeriň ýüzünde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň da öýüň içinden we daşyndan hemaýet etýän olakan şahsiýetler dünýäden geçdi musulmanlar. Şonu bir olakan waka bolýar. Şu wakadan sonra geljek hafta inşallah Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy Hudaý Taala bir ýüregine jaýlyk bolar ýalak, bir gawy bir memuriýet berer ýalak, birden melekuta derejesini bildirer ýalak. Meraç meselesi başlajak musulmanlar. Hazreti Hadice öýden hemaýet etýän dünýäden geçenden sonra, ondan sonra Ebu Talib aýyrlandan sonra gaty Hudaý Taala teselli bolar ýalak öz ýanyna çağırdy diye meraç giýje. Meraç meselesi. Peygamberimiz ýeriň ýüzünden gidip asmanlara mehman boljak. Bil inşallah kamil meraçyň gurrungy bolar. Ehtimalen gelen ýylda kamil meraçyň gurrungy bolar. Çon meraç bir gawy mesele Hudaý Taalaň mehmaniýetine gitjek bolýany, gidip barýany, barany, otada aýlanany, ewurlik gelýäni, şolaň hemme şodurşy dersleri musulmanlar kalsaňyz inşallah gelip dursaňyz jeleselerden istifade edip dursaňyz kan peýdadyr. 10-njy ýylda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýekejedi Mekke-i Mukarremede Okazyň bazaryna ýa Minada hajyň wagtlaryna kafirler öz Hudaýyna ibadet etjek diýip hem ticaret etjek diýip gelýän wagtlaryna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama
Hudaý Taala destur berensen din ýaýratmaklyga Peýgamberimiz ýökejek gıýgyrardy diye. Muny sahabalar gurrun beriýär, sonra musulman bolan sahabalar. Men yansuruni hatta uballiga risalata rabbi ve lehul cennet. Bazarda ey musulman, kolla bazar kafir, sen ýökejekdiň şey diýmeli. Diýip boljak zatmyşy. Kim bana kömek berýär? Täke men Hudaý Taalaň bana wezifeten risalatymı ýerine ýetireýin, aýdyp eşitdireýin. Ve lehul cennet şoň mukabelinde Hudaý Taala şoňa cennet bersin. Kim kömekçi boljak diýip şey diýerdi diye. Şonda Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bazarda şey diýip ýörüp başlanyny gapdalyndan kafirlaň adamlary her yerden jawan oglanlar gelip ihzar gulamy Qurayşin la yeftinuka. Şoňa bir kulak aşajak adam bolsa Qurayşyň bir çağasy, akylsy çağasy diýip Hudaý saklasyn şey diýip bir hormat ederdiler diye. Allah basın bidip izinden kan bidirek keplerdiler diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonu 10-njy ýylda hajyň wagtynda Medine-i Munawwara omuga Yesrib ady. Yesribden bir 6 adam, ulaghan bir şahsiýet ellerinde bir jemmiýet bolup agzy gözelýän adamdan tijarete gelipdi diye Mekke-i Mukarreme. Olar da Yesribde o wagtda Medine-i Munawwarada Yahudyň alymlary gurrunmuş ağalalarına şu mahal ahir zaman Peýgamber dünýäge gelip milletin arasında Peýgamber da bolup iýerilen wagtlary diýip gurrungy bolansaň bilaň zehni amada öýlerde gawada müşeý musulmanlar. Gönendirjek Hudaý Taalaň ýanyna bir makbul boljak adamlar. Bula Mekke-i Mukarremege gelip Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam da şey diýip gıýgyp duransaň muň mübarek sözlerini eşitjek diýip oturýarlar. Peýgamberimiz aýdýar: Medineden geldiňizmi, Yesribden geldiňizmi? Onna hawa bir Hudaý üçin Hudaýdan bir gurrun berjek. Oturjak mıyňyz diýende olar da kabul edip oturup 6 adam evvelki Hazreti As'ad ibn Zurara diýen adam ensarlardan radıyallahu taala biri de Awf ibn al-Haris, birini Rafi ibn Malik diýerler, birini Qutbat ibn Amir, birini Uqbat ibn Amir, birini Jabir ibn Abdullah radıyallahu taala anhum ecmaîn. Şu 6 adam Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanyna oturýar. Peýgamberimiz bilen oturuşarynyň bereketine de Hudaý Taala bulara iman berip inni Mekke-i Mukarremeden tagriben taman üzüp Hudaý Taala Peýgamberiň arkasyna ýel çaldyryp Medine-i Munawwara gitjek mugatdemeler ey musulmanlar. 11-nji ýyl, ýene 2 ýyldan hejrete mübarek boljak Meraçdan soňra. Şonu ey musulmanlar, Hazreti As'ad ibn Zurara Peýgambere arkasyna ýel çaldyryp gidip indi Yesrib'e din ýaýratmaly, tebliğ etmeli. Ohan Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam 11-nji ýyl bilen 12 arasynda Meraç mübareki bolýar. Ondan gelenden soňra Deslapky beýat al-Aqabatul Ula diýerler. Deslap ýanky 6 adam 12 nefer bolup geljekler. 6 bolup gitdiler, 12 bolup geljekler. Soňra 1 ýyl geçenden soňra şu 12 adam musulmanlar Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň Medineli sahabalardan, ensarlardan ola gidip 73 ila 75 nefer bolup 1 ýyl soňra Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamy gelip beýat edip musulman bolup öz ýurduna çağırjaklar Peýgamberimizi gelip tada ýaşap edip. On gurrun inşallah 2 ýyldan 3 ýyldan şahit bolsun. Şon Meraja mübarek hatta gal şahit 2 ýyl eglesin içi. Emma şolan gurrun şu 6 adam Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamy dinniň ýaýramaklygyna, Medine-i Munawwara göçmeklige, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam soňra gawy kök baglamaklygyna, şeriýet-i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete çellem yürüymekliğine şıla estart duran adam. Yoksam 40 adam ike Mekke-i Mukarremede musulman bolup ýaşapdy, elinden hiç sat gelenek olan. 40 adam musulman bolguly ýeriň gözüne. Biri Hazreti Hamza ýalaklar, biri Hazreti Ömer ýalaklar. Emma tebliğaty entek güýçler satanak. Fakat olakon şawkatlaryna özlerine zat diýdirip bilen aklar. Millete tehmil edip ya millete tebliğ edip entek o hatta kudretler yok. Şu 6 adamın bereketine din Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara varıp sonra kolla alam cahany ýaýramaklygyna sebep bolýar musulmanlar. Hazreti As'ad diýen sahaba radıyallahu taala kan zahmet çekerlen bir dünýeden geçek bolanyny kesilmek diýen bir dert bady diýe şonu kesilmek. Qaw elim maha.
kesilmek, şu bokurdaňy pysak bilen damak çalanda näjere bolýar, jaý galýa. Şon ýalak şu bokurdagy kesildi dipdir Hazreti Asad. Şu derde giretdi diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam barıp umuga imkanat yok, umuga teşkilat yok. Hazreti Asad de kän jenglerde dini gollan adamlardan. Peygamberimiz şomuga ey musulmanlar bir ýerde boruýdygy bolsa şeýle dilinse, şonu ýa tikerdile diye tikme bilen ekseren bolmardy, şonu ikisini birikdirip şoň üstüne dağ basardylar diye demiri. Täki ýüzi baş bolup kesmeklep açylmar ýalak. Oham şu açylýansa da eteginden öz peýwend bolup tabii bahyýa bolardy diye ey musulmanlar. Hazreti Asad ahir ömrüne mübarek dünýeden geçek lahzalarına şeýle kesildi diye bokurdy. Peygamberimiz dağ gurun diýdi diye. Şonda dağ guranna da peýda etmedi. Şu dert bilen dünýeden geçdi diye musulmanlar. Hazreti Awf ibn al-Haris diýen sahabaý ki 6 nefer Peygamberimiz bilen beýet etdi. Hazreti Awf ibn Malik de sonu Firavun hadihi'l umme, Ebu Cehli ki şu ummetin Firavunu dip sananan, şon iki dogan bolup öz Muawwiz diýen dogany bilen ikiz birigip hemahank bolup Ebu Cehli öldürýän adamlaryň biri bolýar. Hazreti Rafi ibn Malik de Uhud wurşunda şehit bolýar. Hazreti Kutbat ibn Amir o da kän dine himayetçi çykarlan biri. Ey musulmanlar, şular 6 adam yaş yok. 20 yaşa dogry yetmedi adamlar entek. Gasy bir edelmen adamlaryň Hudaý Taalaň ýanynda makbul. Hazreti Kutbat ibn Amir sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Munawwara hicret edenne deslap kafir musulmanlar urşya jenge Bedir bolýar. Gözden ey musulmanlar, altyn biri bolmak ulakan zat, öz ýurdun İslam'a çağırmak ulakan zat, Peýgamberi mizbaniýetini kabul etmek ulakan zat. Ondan sonra jenge Bedir'de de şerket etti diye jeng başlamaka diýdi diye ey cemaatlar, gözden şeýitdi diye ey cemaatlar, şu daşy görüň diýdi diye. Şu daş gymyllansa menne gymyllaman ştada durar neydi diye. Şehit bolýança da durdu diye musulmanlar. Güýç ýerlemişdik. Gözden şu daşy dipdir. La afirru hatta yafirra hazal hajar. Şu daşy görýäňmi duştada? Şu daş gymyllansa menne gymyllamaýan neydi diye. Ya şehit bolar ya piruz bolar diye. Şekast emerdi diye musulmanlar. Hazreti Ukbat ibn Amir diýenle jenge Yamamada şehit bolýar. Hazreti Jabir ibn Abdullah radıyallahu taala o da gaty ýaşly bolup Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan nada sonra kän ýaşap Peygamberimizin mübarek hadisi bilen dine kän hyzmat ederlerden. Kitaplar açdan Hazreti Jabir, an Jabirin radıyallahu taala antip kän eşdiýänlerden Hazreti Jabir ibn Abdullah beter ilmiň ýüzüne kän gelip mübarek ahir ömründe göz batyl boldy diýär. Beter ilmiň ýüzüne kän gedensen, kän gözü bilen zähmet çekensen, ahir ömründe gözü batyl bolup şeýdip Hudaýyň şin bendesi bolup dünýeden geçdi ey musulmanlar. Bize dersdir. Gelecek hafta inşallah Meraç diýdik. Ýöne şu gecede bir 2-3 ders var. Evvelki ders ey musulmanlar, Hudaý Taala aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. La yestawi minkum men anfaqa min qablil fathi wa qatal." Sure-i Mübareke Hadidin 10-njy aýatyny aýtdy. Deň bolmar diýipdir. Ol bir adam eke evveli İslamda entek Mekke-i Mükerreme fethwalanak Fethe Mekke'den önce musulmanlar şowkaty yetmeklikden önce enfaq etdiye ve qatal Hudaý ýoluna wurşya ulaika a'zamu darajatan minellezina anfaqu min ba'du ve qatalu. Olar derejesi kän ýokardy diýipdir. Ol bir adamlar iki sonra Peygamber Mekke eýe bolup İslam şowkat tafandan sonra enfaq edip jenglerde wurşan adamdan kän derejesi ýokary bolan diýipdir. Ýöne ve kullu wa'adallahu'l husna. Yani ikisine de cennet ba dipdir Hudaý Taala. Ey musulmanlar, şunu bilin hemişe ýaşaýşyňyzda ol bir musulmanlar eke haýry işte gademe evvel atdy, sonra ýygyna da kän adam düşdi, şo evvelki adam gönenli musulmanlar. Evvelin nefer eke biziň ýurdumyza İslamy getiren gönenli. Evvelin nefer eke bize namaz öwretdi gönenli. Evvelin nefer eke bize dehret öwretdi gönenli. Evvelin nefer ikesen hidayatyna sebep bolupdyr. Bir nefer iki jamiýede azat gezip şonu gelip dine mehabbeti bilen, sözü bilen, dost bolmaklygy bilen dine çağırdy. Ulaika a'zamu daraja. On derejesi ol adamdan geçýär diýipdir. Hazreti As'ad ibn Zurara we 5 ýoldaş, 6 nefer jam'an şula.
Şolar bir zat etdiler, din ýaýrady. Din ýaýranyň üstüne Peýgamber Medinede ýaşady. Medinede ýaşandan soňra Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýýär musulmanlar? Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men istata en yemuta bil Medine felyemut biha." Her kim başarsa, elinden gelecek bolsa Medine'de dünýeden geçsin diýipdir. Çon fe inni eşfa'u limen yemutu biha rawahu Tirmizi aleyhir rahme. Çon mene Peýgamber, mene Muhammed Peýgamber aleyhissalatu vesselam her kim Medine'de dünýeden geç, Medine'de jaýlansa kıyamatda şefaat etjek diýipdir. Yani bir nefer iken musulman dünýeden geçenden soňra Medine'de de jaýlansa kıyamatda setderse cenneti de inşallah. Kıyamata çelli Medine'de jaýlanjak adamlaryň cennetini tezmin eden adam bolýar, altı adam musulmanlar. Kişi adam değildir. Ve kullan vaadallahu'l husna. Hemmesi cennetidir. Ama şu altı adamın zahmeti bilen, gayrati bilen din Medine'ye gelip dünýäge ýaýrady musulmanlar. Inni kıyamat bolanla da şeýle. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, din kıyamat bolanla inni asman bilen yer düňdöriljek kıyamat boljak musulmanlar. Şonda da inna dina la ya'rizu ila al-Medina kema ta'rizu al-hayyatu ila juhriha diýipdir. Hemçinani ki bir hinne ýaşaýan bir mawjud, bir heýwan, bir haşere hinne garşy ýortup gidişi ýalak dinne kıyamat bolmaka sıfırlıp ýygnalyp Medine'de bolmalydyr. Fakat Medine'de Allah diýen galjak diýipdir. Medine'de 7 gapsy bar diýipdir. Dejjal ýeriň ýüzüniň hemmesini kafir etjek. Emma Medine'nin bir gapsyndan girip biljekler. Şon her gapsynda bir ferişte bar diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Dejjal'ın girip bilmeýän şäher bolmaklyk, kıyamete çelim her kim şonda jaýlananna cenneti bolmaklyk. Ondan sonra Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek fiziki be surete waqi we haqiqi mübarek kalbody şo da jaýlanmaklyk. Kıyamete çelim ey musulmanlar şu altı adamın bereketine boldy diye. Peýgamberiň mübarek huzuri, mübarek kalbody, mübarek gewresi Medine-i Munawwarada. O Peýgamberimiz mübarek hadisini aýtmany bilen, Peýgamberimiz mübarek hadis aýdypdyr. Her kim Medine'de aýrylyp bilse Medine'de jaýlansyn. Şon men kıyamatda şolar dilep aljak diýipdir. Şon diýmäni bilen Peýgamberiň mübarek kalbodynyň bereketini şo gawa adamyň gapdalçyklaryna beýleki musulmanlar jaýlasalar şo gawa adamyň hormatyny olar da geçşek diýipdir ey musulmanlar. Onun üçin ýeriň ýüzüne kän hadis ders berýän alimler wady diye ýeriň ýüzüne ady çykan 200 kitap yazan, 500 kitap yazan, 1000 kitap yazan alimler geçipdir ey musulmanlar. Şu alimler ahir ömrüne inni zada yaramany ýollan galanlaryny öz izine galan çağalaryny aýdardylar diye meninni Medine'de ýaşajak dep şeýlek göçüp gidip şo taýda jaýlanardylar diye musulmanlar. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, mübarek hadisini öllüňizi gawa adamlaryň arasyna goýuň diýipdir. Fe innel meyyit yeteazza. Çon ölü diýen zat eziyet çekýär, hemçinani ki diýir adam öz biderek hemsaýasyndan eziyet çekýän lepdir. Mübarek hadis şerifinde aýdypdyr. Indi bir kıyamata çellim milyardy ummet ýaşapdy ey musulmanlar. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen hemjawar ýatmaly edipdir. Şu altı adamyň edeniş olagan işdir ey musulmanlar. Oňusyna da olagan işiniň üstüne de gelip elim bilen dine hyzmat edip ahyrda da şu gözün feda edipdir diniň ýoluny. Ve bize begendirýän zatdyr. Hudaý Taala da biziň şolaň izin tutsaň cennetde şolar bilen ýaşatjak diýip olagan bize boşlukdyr ey musulmanlar. İnşallah Hudaý Taala sagaman şogullara ýetirsin. İkilenji derside ey musulmanlar bir kysgaça gurrun meselesini aýdyp berenýän ki dağ basman gurruňy. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň wagtynda dağ basypdyrlar yarak. Sonra din be surete kamil ýöremeçilde tekmil bolýar. Sonra Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam dağ basmadan gaýtarýar ey musulmanlar. Din gaýtarýar. Teşwik edýär başga bir dermanlara, zatlara. Iniştada bir dağ basman gurruňy biziň türkmenler arasynda düýe bolsa şoňa dağ basylýar. Tagma vurýarlar. Tagmaň meselesi biziň Raddul Muhtar diýen kitabymyzda aýtýar la ba'sa bikayil bahaimi lil alama. Belli bolar ýalak mal garak, sagyr bolsun ýa beýleki mal bolsun ýöne düýek kan işlenýär. Tagma vurmak müşkili ýok diýipdir. Alamat üçin ýitmer ýalak.
birine tegelek gurýarlar, birine beýlekliň gurýarlar. Ýöne şoň bir-iki däne şerti bar. Evvelkisi şoň o daldyrmalylar. O dalıp şoň hamyny çürşürip zat edip onu bir döwrege ýaýratmak o zatlar eziyet bolýar. İkilenjisi şoň etine degmeller şo tagma. Fakat çirkizmel hatta bolsun. On gelip etegindäki hamyny, pustuny, etine degip o heýwan ynjyjak bolsa o günäkarçylyk we musulmanlar. Ýene birde bizim dinimizde aýtýan zat heýwan barada adamlaryň hilkatynyň ütgöltmekligini we heýwanlaryň hilkatyny ütgötmeklik mekruh we tahrim edipdir. Meselen itin gulagyny kesmek, itin gowrugyny kesmek ya başga şoňa meňdeş zat etmeklik şeriýet ejaza bermeýär musulmanlar dogry zat däl. Ýöne jawaz berilen zat kadimda yer zat ekellerini jöňge daşyma hal. Sagaryň erkegine jöňge diýerler. Jöňge biçilmedige aýdylýar. Şon biçýärlemiş öküz bolýar. Biçenden soňra öküz diýilýär. Şu heýwanlary tagwiýetden çyrym ýük çeker ýalak, ýa yer sürdirer ýalak biziň şeriýetimizde şonu biçmeklik müşkili ýok diýipdir. Ýene biride musulmanlar bilseňiz gowbur moga irat etse belli bolar. İnsanyň hilkatyny ütgetmek dogry däl. Ýöne şu zenanalan gulagy deşýärler, gyzyň gulagynyň deşilmekligi şoňa halka takmak müşkili ýok diýipdir. Meselesi gelýär. Şon Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň wagtynda da şu gulak deşilerdi. Şoňa da halka taklardy. Peygamberimiz enkar etmedi diýipdir musulmanlar. Üçüncü dersi. Asıl dersimiz de şoň üçünde musulmanlar bir ey jawan oglanlar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň wagtynda emniyete jany ýok. Tämine mali ýok. Onu da şol adamlar janynyň malynyň feda goýup, janynyň malynyň bir geçip diniň ýaýramaklygyna, diniň ferheng bolmaklygyna sebep bolupdyrlar musulmanlar. Din ýoluny gözden geçipdirler, gözü kör bolupdyr. Din ýoluny şehit bolupdyrlar, ganlar döküpdirler. Din ýoluny sawuklarda, zatlarda, doňoklarda ennamjany kesilip ýere gaçardy diýip. Din ýoluny fakat Peýgamberiň hadisin bize getirmek üçin musulmanlar ýagyrlaň eteginden, garlaň eteginden doňk galyp şehit bolarlar. Din ýoluny gyzgyn Afrika ýurtlarda Peýgamberiň hadisini bir ketap etjek bolýar musulmanlar. Kan peşe göden adamlar geçipdir, alımlar. Özlerine keramet görülüpdir. Inni mena ahun ve size musulman bir küçüktirin zattaki dinine bir kutahi etsek, kıyamatta bir zatı bilmeýärligimiz sebepli Hudaý Taala'nın ýanyna şermende boljak bolsak, ya kutahiler sebepli kıyamatta kösenjek bolsak, evvelin zadi ki biz kıyamatta soraljak, şu bizden öňçäki geçen alımlar, bizden öňçäki geçen şehitler ki qallaryny feda etdiler, gözlerini feda etdiler, ağlap gizi uykusundan geçdiler. Şolaň tek eden işler sebepli Hudaý Taala sorajak musulmanlar. Gaw pikir ediň şuňa. Hudaý Taala tek edilen işlerden sual ediljek. Sen rahat namazyny okuyar ýalak, emniyeti berqarar bolar ýalak, kan adamlar şehit boldy. Sen rahat ulumedini öwrener ýalak, kan adamlar ýeriň gözüne aýlandy, horluk çekdi. Şu barada musulmanlar gaty bir zähmet çekmek gerek. Bir wagt Hajjaj ibn Yusuf diýen bir gaty tabiillerden zalim padşa bir ders baýany. Bir wagt Hajjaj bir sade gezip beren musulmanlaryň birini taama çağırdı diye. Padşaň taamy yokumly zat üstüne bişimi yerine yeten bir ehledil, bir takwa adamlaryň bir geçip barýaka, Hajjaj şonu taama çağırdı diye, gel iwişseň diýdi diye. Onu ol adam aýtdy diye, bun senden gawrak men çağırdı diýipdir. Onda näme diýenne, onu Hudaý Taala çağırdı diýipdir. Bun arada men diýipdir. Hudaý çağırdı diýeni awalla aýdandan ýeriň gözüne bir gün arada tutup bilseň sopany miýäň, nahar miýäň, Hudaý Taala wa'de beripdir. Şu sopany bilen naharyň mukabelini jennetiň iwçgisi bilen syýlajak diýdi. Kulu hani'an bima aslaftum fil ayyamil haliyati Qur'an-ı Kerimde de gelýär. Awal imanlygyň sebepli bun iň diýjek. O hamşa sebepli Hudaý çağırdı diýdi. Onda bun açada ertiyene tuta diýipdir Hajjaj. Onu ertik zemanet etýänmi Hajjaj men diýipdir.
Ya zamanet edip bilmeyen iptir. İzinin aytıptı innehu la ta'amun tayyib. Hiwre gaw ta'am haşy. Ey falany isen şun diptir. Şunda bir ders aydypdyr şo. Wallahi ey Haccac, Hudaý bilen gasam etýän ma tayyabahu khabbazuk wala ajjanuk wala tabbahuk dipdir. Hudaý bilen gasam etýän şu taam hewre gaw tagamly diýip aýtýan, şunu sen aşpeziň ya şateriň ya öýdäki hademleň şuna gawlanak dipdir. Şun tagamynyň gawlygy aşpeziň gawlygyndan näl çörekçiň, nanywaň, şatyrynyň gawlygy däl dipdir. Ýöne walakin tayyibet ol afiye. Sen janyň sag, keyfin kök, emniyetde ýaşap ben. Gaýgyň ýok, şu gaýgysyz iýjek bolýan, şu gaýgysyzlyň afwy afiyet şun tagamletdi dipdir. Eger emniyetiň bolmasaydy, eger janyň sag bolmasaydy, eger gaýgyň gama watyp oturan bolsaň, her hilede tagamly bolsa tagam bolmardy dipdir. Bize ders musulmanlar keyif edip yatsı namaz okuyas. Şu yatsıyımız elhamdülillah okuyup tut emniyet, öýümizin emniyetinden gaýgymyz ýok. Keyif edip okuyas. Oğrunca da okuyamadak, alaniyette gelip gidiwatiz. Şu emniyet, afu afiyetiň bereketine direýim musulmanlar. Şu barada bir gurrun aýtjak bolýan. İnşallah işte cellesaň ahyrynda da doga da etdirer. Bir Emincan diýip biri bardy şu öz hemsaýamyz. Ben okuda öz diýsen namaz hon arassaja namaz dehretinde öwrenni paýbend adam, halal hor adam bir näçe gün bilen onça şu ben okuda morgdary işleýän bolmaly. Deskan arasynda eli galyp şundan gat bolup durýar musulmanlar. Şun ýerini näme zat doldurýar musulmanlar? Gözen gireyin meselen içine. İsacan gelipdir, Amancan gelweti evde. İsacan qari, Amancan qari. İkisi qari şey musulmanlar. Hafize kullu Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim bilen gursagynda jaýlagly. Gözleri ýok ey musulmançylar. Basal Hudaý Taala göz nemetçileri kıyamatyna awad etjek bolup. Gözüniň ýoklugy şol Kur'an-ı Kerim okuymaklykdan alqalypdyrmy? Hafiz bolmaklykdan alqalypdyrmy musulmanlar? Müňlerçe gözli ýaşap be jamiýede entek bir para Kur'an okuymandyr ey musulmanlar. Hudaý Taala Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň aýdýan zady Hudaý Taala aýdypdyr. Peygamberimiz aýtýan: "İza ibtalaytu abdi bi habibatihi." Eger öz bendämi Hudaý Taala aýdypdyr. Her wagt men öz bendämi şu iki göz bilen azmaýyş etsem dipdir. Yani şu nemetten mahrum etsem fasabara. O da şoňa sabr etse, awwastuhu minhuma al-janna rawahu'l Imam Buhari alayhi rahme. Şoň mukabelinde cennet berjek dip Hudaý Taala öz wada beripdir. Şulafaga şu musibeti ki kıyınçılığı ki rahat gezecek yerine gezip bilmeye, görecek zaten görüp bilmeye, fakat şu musibet bilen cennete eýe bolup bilýär. Emma şoňa kanaat edipdir mi? Etmendir ey musulman. Kur'an yüzünden näl hifz edipdir. Biz gözlü bolup nagat gaýratymyz bar. Näme zat biz Kur'an okuýmaklygymyza mane bolýar? Ay değil şonu ey musulman. Näme zat mane bolýar şuma? Taýan tawlap duranmamy? Ahun gitme, hafiz gitme ey musulmanlar. Her lehni 100 tane ostat ba, her lehni ikisini dilin şoňa ýenjilip başarjak bolsa, keşeşi wa bolsa her lehni 100 tane ostat ba Türkmen sahrada. Näme zat bahana waki ýekiji jilt Hudaý Taalaň kelamyny okuýmany biz wagtymyz ýok ey musulmanlar. Näme wagt ba? Gaýgysyz ýörärler, kafir bolarlar, wa hasrata boş gitdiler kem bol. Jennetiler görjek bolsaň şolar gören ey musulman dogallar. Bir wagt bir Hudaý Taalaň dostlarynyň birinden sorak edipdirler. Şolar ýalak bir ähledel adam, rowşandel adamlaň birinden sual ederlerni, alim adam, ewliya adam. Onu diýipdir, näme arzu etýän diýenni, onu arzu etýän zadyň Hudaý Taala maňa göz berse diýipdir. Onu näme sebepli aýdanna maňa diýseler näme diýjek? Aýlanjak, görjek, gezjek diýjek da. Emma alim aýdypdyr, Hudaý aýtdy, men öz gözüm batylla bolsa, öz hevseden Kur'anymda Hudaý Taala aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Afala yanzuruna ilal ibli kayfa khuliqat ve ilas semai kayfa rufi'at ve ilal jibali kayfa nusibat ve ilal ardi kayfa sudihat fazakkir." Hudaý Taala aýtdy: "Düýän yaratylşyny görüň, ders wa. Dağlaň yaratylşyny görüň, ders wa.
asmanyň yaradylşyny görüň ders wa, ýeriň yaradylşyny görüň ders wa diýe Hudaý Taala şu buyrugyny bitirip bilemek diýip narahat diýdi musulmanlar. Emma gözli adamlar näme? Fazai mecazida awarysına awara. Bu zatlar musulmanlar kıyamatyny kän meger diýmeýäsmi ýagşyny görmek? Näme diýäs? Cennet diýäs. Näme diýdi şu musulmanlar? Şu Qur'an-ı Kerim, rahmetli bolsa, şu Qur'an-ı Kerim. Bizden Qur'an-ı Kerim musulmanlar. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim 2 jilt beripdir. Şunu elle görmeklik dehretli elle görmel. Elle görüp edep bilen elle görseň de sogap, şunu aýdylyň, şunu bileýliň. Şunu şeýdip başarmayan adamlar ýaşullar. Şunu şeýdip ýöne gözläp oturmak da okyp bilmeseň de ibadetdir. 2 rekat nefil namaz okuymak ibadet dälmi? Şunu gözlemek de ibadetdir. Hatta gal şu ibadetten mahrum galmaýla musulman dogallar. Ýagşyny görmek cennet diýen şular ýaly gawzady görmek cennet diýdiňe musulman dogallar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň şi musibet barada gurrun aýdyn. Peygamberimiz bir zenanany aýadat etmäne bardy diýe. O zenana da oňmaýady. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oňa aýdypdyr. Eger isleseň saňa doga edeýin. O zenana aýdypdyr, ya Rasulallah, mene ulukhan müşkilim özümden gitýän diýipdir. Özümden gitýänligime de narahat däl. Şu özümden gidemde könek zadym açylaýa, bir maktar ayagymdan, injigimden, elimden görnäýa, şoňa narahat bolýan diýdi diýe. Olaň pikiriniň saflygyny Hudaýa şikayet edenek, şu birimi örtügül bolup gezmek şeriýetde buyruk, şu buyruğun bitirip bilemek, şonun jirim narahat. On Peygamberimiz aýdypdyr, "İnşiti sabarti ve lekil cennet." Eger isleseňe sabr et şu musibetiňe, şu kynçylygyňa, öz bir dertçi teşennüs diýeni. Teşennüsüň ma diýipdir, şu de bir ulakhan dert. Hala saňa şuňa sabr et, inşallah cenneti sen diýipdir. Ýok. Eger isteseň de men doga edeýin, Hudaý Taala şu müşkilden açsyn diýip. O denana diýipdir, ya Rasulullah, cennet elçek bolandan sonra doga edip berme diýipdir. In heme özünden gidip beren maý musulmanlar, öýünden çykyp bilmäni, öýünden gidip bilmäni. O benneyi kaşo derde giripdir, ahiretin abat gönönüň. O benneyi kaşo ondan muhafazat etdi, onu sogaby we musulmanlar. Bir wagt Hazreti Enes diýen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sahabasy gurrun beriye, Peygamberimiz sahabalaryň birini aýadat etdi diýipdir. Aýadat edenne ol adamda serse ýaljak bolup galapdyr düşekde. Horlanıpdyr gaty. Peygamberimiziň mübarek wahida, Peygamberjan aleyhissalatu vesselamyň mübarek öz gezip berişi, ýüregi saf bolansaň diýipdir, "Ey falany, bidere keplen nädersiňe, ýa bir doga eden nädersiňe" diýipdir. Şonda ya Resulallah, mene bir doga edadim diýipdir. Diýdim, "Allahumme ma kunta muaqiban bihi fil ahire fa'ajjilhu li fid dunya." Ya Rabbim, kıyamatda näme sebepli men tutjak bolsam, tutuljak bolsam, kıyamatda näme sebepli men tutuljak bolsam, dünýede tut diýdim diýipdir. Peygamberimiz subhanallah, beýdimeller asen diýipdir. Diýende bolmaýarmy, Rabbena atina fid dunya hasana, dünýede de gawy ýaşaýyn, ahiretde de gawy ýaşaýyn diýende bolmaýarmy diýip şey diýdi diýe ey musulmanlar, gaty bir dersler vardır. Munna aýdyn bir we iki elin nemetinden mahrumdur, kıyamatda cennetin meyvelerini eli bilen aljagydyr ey musulmanlar. Bir nefer ayaktan mahrum bolsa, cennetin bostanyny ayak bilen ýürümekligidir. Bäri başy, ay zat bolmady maňa. Meselen birinin eli ýokmuş, birinin gözü nemetinden mahrummuş, bir ayağı ýokmuş, bir kulağı ýokmuş, bir dili ýokmuş, her näme bolsun. Hudaý Taala bir azasyny mahrum etse, ay şol adam o kıyamatda setler derecesi var, ýa aýdy ötin. Emma zat kalmadı. Ay hissat peydası olmadı dünyada kösen önüm diýse de hatta agal şoň peydasy kıyamatda şu ozy barada soragy ýok şoň ey musulmanlar. Ýürüýän ayağı sebepli soragy ýok. In hem adam ertiden çykdy. Bazara gitdi gel, başarsaň bir namahrem gözleme. Başarsaň bir zenanyň sasyna gözüň düşmesin. Başarsaň bir awrat ýerleri, görünmeli anatlary gözüň düşmesin. Göz nimetten mahrum adam bäri başy kıyamatda gözüň hesap kitabynyň dinýä musulmanlar.
Hazreti Muqatil bir qatı alim adamların biri geçti diye beter alim bolansan padişahlar meni huzuruna çağırıp mesele sorardılar diye. Hazreti Muqatil diyen adam Cafer Mansur dip bir padişah geçti diye Arap yurtlarda yaşarlardan Hazreti Muqatil yanına çağırıp şoňa dipdir: "Ey Muqatil, maňa wagız ber" dipdir. Şonu Hazreti Muqatil dipdir: "Ey Cafer Mansur, padişah adam, ey Emirel Mu'minin. Ey Emirel Mu'minin, musulmanlaryň başdagy. Gören zatymdan aýdaýynmy? Ya eşten zatymdan aýdaýynmy? Gören zatymdan aýdaýynmy? Ya eşten zatymdan aýdaýynmy?" dipdir. Onu gören zatyňdan aýt dipdir. Gören zatymdan aýtjak bolsam: "Ey Emirel Mu'minin, ey padişah, kulak as" dipdir. Hazreti Ömer ibn Abdülaziz dip Hazreti Ömer Farukyň çawlugy geçdi dipdir. 11 çağası vardı dipdir. Hazreti Ömer ibn Abdülaziz Ömer Sani ikinci Ömer dip maruf. 11 çağası vardı dipdir. Dünyadan geçenne her ne 18 dinar malı vardı dipdir. 18 mıskal kızıl diýenler. 18 dinar malı vardı. Şoň 5 dinara özüne harç boldy dipdir. Kefen allyk ýene bir zat etdik dipdir. 4 dinara da bir kabr satyn allyk şon dipdir. O kabrlar wakfy ýeri bolmansaň satyn alýarlymışdyk musulmanlardan. Bir kabr şeydir. Hayya satyn alan ýalyk satyn alardylar diye äwäl islam beter garyplyk bolansaň. 4 dinara da kabr allyk dipdir. 5 bilen 4 näçe boldy? 9 boldy. Näçe galy 18-den? 9 maskal gyzyl galy 11 çağasyna şonu berlile dipdir. Ey Emirel Mu'minin, bile Ömer ibn Abdülaziz ýalyk bir Hudaýyň dosy geçen adam dipdir. Emma Hişam ibn Abdülmelik dip bir padişah geçdi sen ýalyk. O da 11 çağasy vardy dipdir. Men öz gözüm bilen gören zadymy aýtýan dipdir. Onda 11 çağasy var dipdir. Şo çağalarynyň her gaýsyna ýeten zat elfu dinarın. Her gaýsyna 1 milyon maskal gyzyl ýetdi dipdir. Her maskala taqriban 5 kerem. 1 milyon maskal gyzyl ýetdi dipdir. Emma wallahi ya Emirel Mu'minin, Hudaý bilen gasam bolsun, Muqatil aýdypdyr Hazreti Muqatil. Ey Cafer Mansur, ey musulmanlaryň başdagy, Hudaý bilen gasam bolsun. Laqad ra'aytu fi yawmin wahid ahadu abna'i Umar ibn Abdülaziz radiyallahu ta'ala. Hudaý bilen gasam bolsun, bir gün gördüm. Şu 11 çağı Umar ibn Abdülaziziň 11 çağasynyň birji çağasyny bir gün gördüm dipdir. Yatasaddaqu bimi'ati farasin lil cihad fi sabilillah. 100 at sadaka verdi Hudaý bilen Hudaýyň ýoluna jihad etmeklige dipdir. Gözden 1 dinar da yetmedi mirasdan. 11 çağa 9 maskal gyzyl galy dipdir. 9 dinar galy dipdir. Emma ayanda da näme boldy? Şu 11 çağaň biri bir günüň içinde Hudaý ýoluna jeň etme bolalaryna 100 at öz şahsy sermaýasyndan berdi dipdir. Emma wa ahadu abna'i Hisham yatasawwalu fil aswaq. Emma o Hisham ki her çağasyna 1 milyon maskal ýetdi. O dipdir bazarlarda aýlanp bazatdan habar ýok dipdir. İzinden netijesini aýdypdyr. Adamlar Hazreti Ömer ibn Abdülaziz dünýeden geçjek bolanyna ýanyna bardylar. Allahyna aýdaýyn ey Emirel Mu'minin, beýle bolýan dipdir. Muň Allahy Hazreti Ömer ibn Abdülaziz dünýeden geçjek bolanyna çağaňa näme goýdyň dip sorapdyrlar. Çağalaňa näme goýdyň diýenne Hudaýdan gorkmagy goýdum dipdir. Hudaýdan gorkmagy goýup gaýtdym dipdir 11 çağama. Fe in kanu salihin fallahu taala yetawalla salihin. Eger gawadam bolsa Hudaý taala salih adamlar gawweri öz horatmer dipdir. Eger teleke bolsa ola Hudaý taala günahyny mesref etjek. Men günah şerik bolup nämişim ma diýdi diýen musulmanlar. Diýmen çağan garyp, diýmen gyzymyň dogry jehiziýeti ýok. Şu hayaty bolup bir neferiň gözüni gözlemäňde durmuşa çykyp gitmeklik şoňa olakan sermaýedir ey musulmanlar. Awreli ýaşamaklyk olakan sermaýedir. Aýsy biriňiz adam öldürüpdir. Olakan günahlar etipdir. Elhamdülillah olakan günahlardan pek şoň özü olakan sermaýedir ey musulman. Olakan awraydyr. Ahir hyjatyda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň
dinlen aýtjak bolýan ýanky Hajjaj ibn Yusuf'un hikayatynyň ahyryna edeýin. Şonda ýanky Hudaýyň dostu diýdi da wallahi ma tayyabuhu khabbazuk wala ajjanuk wala tabbahuk walakin tayyibatul afiye. Şu taam gawwalýany sen aşpazyn gawwalallygy däl, şu taamyň gawwalýany afwa afiyet gaýgysyz ýaşap ben awry janyň sa keyfin kök. Şoşan gawwalt diýe diýmedimi? Izinden Hajjaj oňa diýipdir, Qur'an okuýmaňa diýipdir. Qur'an bilýän, o bilýän diýipdir. Qur'an okuý diýipdir. Sure-i Mubarekeyi Nasr okuyuptur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İza jaa nasrullahi vel feth ve ra'aytan nasa iznama yedhuluna fi dinillahi afwaja. Ahirki inen Qur'an-ı Kerim, ahirki inen sure diýilýär. Fethe Mekke'den sonra iýilip Hudaý tarapdan kömek gelse, kömek gelýär-de. Vel feth Mekke'de feth bolýar. Ve ra'aytan nasa adamlar görsen sen yedhuluna fi dinillahi afwaja. Hudaý kömek edensen fawç dine girýärler üçin Mekke fetwally. Izinden Hudaý Taala aýtdy, subhanallah aýt, elhamdülillah aýt, estağfar aýtyp sur aýan idi Sure-i Mubareke Nasr'ın ahir şeýle tökönýär. Şonda ýanky adam şey diýdi diýe. Wa ra'aytan nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja diýdi diýe. Hajjaj diýipdir, "Ey, ýalňyşdyň sen diýipdir. Yedhuluna fi dinillahi wal mal." Ýok diýipdir. O yedhuluna diýen peýgambaryň wagtyna diýipdir. Bu mat diýipdir, yakhrujuna diýmelipdir. Hudaý neçe kömek etdiňse, Hudaý neçe kömek etdiňse dinden daşar ýaly diýipdir. Hudaý neçe kömek saňa mal beripdir, jan saglyk beripdir, afwa afiyet beripdir. Näme diýip dinden gaçýaň sen diýipdir. Näme diýip Hudaýdan gorkmaýaň, näme diýip olakon buyruk däl işleň izinden gitýäň diýip şey diýdi diýip Müslüman maňa dersdir. Hudaý Taalaň kömegidir şu men janymyň saglygy. Hudaý Taalaň kömegidir şu emniyet. Hudaý Taalaň kömegidir şu awray musulmanlar. Näme etmeli? Yedhuluna fi dinillahi afwaja. Guruh diniň izine gitmeklik, guruh bolup hejaba aýat etmeklik, guruh bolup hemsaye bolup Hudaýyň buyrugyna ýaşamaklyk, bazary bolsaň hemsaye bolup namaza şerket etmeklik. Sermaýaň üçür zakatyny bermek, garyby gollamaklyk, bir-birinden hem aýat etmek, şurasym bolsa asıl Peygamberin ýolları musulmanlar ýa-da Hudaý Taala sizin iki dünýäňizi awad edip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan buğda mesafet, buğda zaman bolsa da Hudaý Taala we Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mehabbeti bize şamil bolansaň şeýdip üýüş gelýänlersiňiz Hudaý Taala ýüregimizdäki imanyň hormatyny kıyamatda cennete jawidanyny hoş bolup ýaşamak hemmemize nesip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah hep etdiler dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.